Çagyran ekeniňiz. Geldim. Haçan geläýerkä diýip garaşyp duran bardyr saňa bu ýerde. Geldim. Ýeri sem bol, nämä beýle ýyrşarýaň, näme sirke gelendirin öýdýäňmi? Akmak, ýalta, ýykmanlylar diýse. Men size özüňizden ulular bilen nähili gepleşmelidigini öwrederin. Ýum agzyňy! Eliňi goýber aşak! Näme eliňi döwjek bolýaňmy bir-birini oýkap? Goýber eliňi aşak! Seret muny. Men seň dişiňi sanasym gelenip duranok. Ýum agzyňy! Men size nähili işlemelidigini öwrederin. Ýeri şular ýaly işgär bilen şu trestiň planyny dolup berşine haýran galaýmaly. Uzatma eliňi ýaňra! Hüý, beýle-de bir işýakmaz ýoknasyz bor eken. Aýyr eliňi burnuňdan! Burnuňy goparjak bolýaňmy? Ýene maňa iş görkezjek bolýaňmy? Seret muň titrän bolup durşuny. Aýyr eliňi gulagyňdan! Işýakmaz ýaltalar diýse. Şuň ýalak işgärler bilen şu trestiň işini agzyňy müňkülletme! Müňkülletme agzyňy! Nämä şumjarýaň? Nämä şumjarýaň? Bar ugra, işiň bile bol! Men seň ýüzüňe göresim gelip duranok, şumjarma bu ýerde! Nirde şumjarsaň şonça şumjar! Bar ugra! Heý, ýaltalar diýse. Näme bir ýerini depeläp dursuň, näme poluň çüýüni gowşutjak bolýaňmy? Çyk! Prohodnoýmy? 80 bardymy? Ýetmişiň kakasy, 80 93. Hä, baranokmy? Baraýsanda aýdyň men garaşyp otyryn bärde. Tizrak gelewersin meň ýanyma. Hä. Hä aýdyň şony. Bardymy? Uý, tizrak iberiň men howlukmaç. Gelsin tizrak ýanyma. Ähä, gelsin. Men 80 Togsanow ýetmişiň kakasy. Oho, oho, 80 jan geleweri. Salowmaleýkim, baý-bo! Sizi görmänimize gör näçe wagt geçipdir. Salam, salam, gurgunçylykmydyr, ýagdaýlar oňatmy? Tüweleme, hany, gel, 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 geç ahyry, beýdip oturma. Beýdip durma ahyry, geç, geç, geç. Ýok, ýok, gowusy bärik geç, bärik, bujaga şeýdip geçiň. Berekella, berekella. Ýer ýagdaýlar niçik? Işler, ahwallar oňatmydyr? Arma görüň-aý, tüweleme, siz, siziň ýolbaşçylyk edýän ýeriňizde hiç wagt işiň bökdenji bolmaz. Oňa düşünýän, oňa düşünýän. Näme, howlugyp geldiňiz, beli, näme, demiňiz dürse, yssymy daşary? Hany bir suwjaka şowurtlaň, suwjaka şowurtlaň, demiňiz dürse. Alyň bakaly, alyň. Hä, ýogsa-da bu, bu iş plan wagtyndan öň ýerine ýetirjek diýip. Howlukmaň, howlukmaň, gyssanmaň, gyssanmaň, näme boldy? Aý, zelel ýok, zelel ýok, beýtmäň, beýtmäň, beýtmäň. Zelel ýok, dökülse, dökülsin, damsa, damsyn, zelel ýok. Hany bu plany wagtyndan öň ýerine ýetirjek diýip söz beren ekeniňiz. Sizden tama uludyr, berekella, berekella. Siziň Işlän ýeriňizde işiň hiç bökdenji bolmaz. Ýogsa işçileň ýagdaýy nähili? Aý, oňatdyr-la, ony bilýän-de. Hemişe plany artygy bilen dolduryp, hemişe-de premiýa alýaňyz. Men gaty şadam. Bu ýerde iş barada sorap, men esasy zady ýatdan çykarypdyryn-la. Bu çagalar oňatmy? Öýşenler saglykmy hemme? Tüweleme. A, bolubilýär, bolubilýär. Siz hemişe gelip duruň-a şeýdip bir käwagt bir. Gelip duruň ahyry. Näme? Ýöne iş diýip gije-gündiz şol iş bilen başagaý bolup ýörmäň. Sizden tama uludyr. Zelel ýok, zelel ýok, zelel ýok, zelel ýok, zelel ýok. Siz arkaýyn gidibilersiňiz. Islän wagtyňyz gelibilersiňiz. Hoş gördük. Hoş gördük. Sag boluň, sag boluň. Gelip duruň ahyry şeýdip. Ýogsa-da men ýakyn wagtlarda siziň töweregiňize aýlanyp gaýtmak niýetim bar. Ana şonda hökman öýüňize bararyn. Çagalar bilen salamlaşyp, olar bilen oturyp bir çaýlaşyp gaýdaryn. Bolýanda ýagşy, hoş. Sag boluň. Sag boluň, sag boluň. Gelip duruň. Siziň üçin elmydama gapy açykdyr. Gelip duruň. Näme Seýrenjan, geň göräýdiňmi? Bu günki bolan ýagdaý dogrudanam geň görerlikçe bar öýdýän. Ine, ilki bilen siz geleňizde men siziň gepleýiş usulyňyzda, ýagny özüňiziň özüňiziň ýanyňyza gelýän işgärler bilen siziň gürleýşiňiz usulynda gürleşdim. Soňky gezegem edil ýene-de siziň iş usulyňyz, ýöne siziň özüňizden ulurak adamlaryň ýanyna baranda gepleýşiňiz. Düşnüklimi? Siz şu zatlardan netije çykararsyňyz diýen umydym bar. Eger şondan netije çykarsaňyz, onda şular ýaly golsuz ýazylan arzalar, siziň üstüňizden şikaýatlar meň stolumyň üstüni top basyp ýatmaz. Düşnüklimi? Bäý-bä! Bi nähili beýle bolýar-aý?